Dostlar, salamu aleykum. Köpüňize bilýänsiňiz şuňdaý. Köp kişi diýdi, dünýä gödeli boldy, şo taýda da şulaýdym aýtdy. Ya bolmasa ýene bir näçe gurrunlar. Aslynda bolýan bu aýdymçy Renan Alisha Chinayev, Hindistanly. Täzelikde Britaniýaly bir jurnalist muň bilen interwýu alýa. Şo taýda da çekinmän şeýle bir zat diýär. Alisha Chinayev, siziň şol aýdymyňyz ören populyarny boldy. Ýöne gat görmäň, siz bir hit aýdymyň awtory. Beýleki aýdymlaryňyz o diýen tanalmady diýär. Olam, bu sizin liçni pikiriňiz bolaýmasyn diýe. Olam düşünmedim diýe. Tansu hindi filmini gördüňizmi diýip soraýa. O jurnalistam, men hindi filminiň muştagy, şoň üçin siz bilen interwýu alýan diýe. Olam, şo taýdaky zubi aýdym populyarnymy diýe. Olam, hawa populyarny, ören populyarny diýe. Şo filmiň hemme aýdymyny diňledim men diýe. Şo taýdaky aýdymlary kim aýtýandyr öýtýäňiz diýe. Jurnalistam hayran galyp, sizmi şol diýe. Olam hawa men diýe. Şolar ýaly dostlar, Alisha Chinayev hindi filmlerindäki köp aýdymlary ýerine ýetiren aýdymçy Renan. दिल मेरा तोड़ो ना, दिल मेरा तोड़ो ना। आज के लड़के I tell you कितने लल्लू what to do। राहों को तौबा तौबा डर लगता है, ऐसी वैसी तेरी बातों से इश्क विश्क सा जगता है। Ýöne hindi show biznesiniň bir üýtgeçik tarapy bar. Filmlerdäki aýdymlar ören populyarny bolýar. Şol awraýam aktrisa, aktýory filme gitýär. Ýerine ýetiren adam bolýan o derece populyarny bolup bilenok. Hindistanyny tanaýarlar olary. Ýöne daşary ýurtda kän bilinenok. Şony boýnuňa alyp işlemeli bolýar. Alisha Chinayev üýtgeçik tarapy bolsa, şo taýda bir albom çykarýarda Made in India diýip. Şol buny adajygam bolsa ýüzüni tanatýar. Aralykda dünýä ýyllygy pop aýdymçy Renan Dua Lipa Hindistana konserde bardy. Şo taýda da bir aýdymyny mix etdi. Shahrukh Khanyň oýnan filmindäki aýdym bilen. Onom adamlar bilip hemmekşi yazdılar. Dua Lipa'ň özüm aýtýan, Shahrukh Khanyň görýän aýdymlaryny dinleýän adamlaram Shahrukh Khanyň aýdymyny Dua Lipa mix edipdir, ulanypdyr diýip. Ana şo taýda şol aýdymy ýerine ýetiren adam ören gaty görüp saklanyp bilmän aýtdy. Näme diýe? Bolýa Shahrukh Khanyň oýnaýşy barada gürleseňiz, ya bolmasa kino barada gürleseňiz, ýöne aýdymyň bir bölejigini alyp, men sesimi alyp, o taýda da men adamy düýbünden tutman Shahrukh Khanyň aýdymy Shahrukh Khan diňe şo barada gürlendi diýe. Şo tarapy azajyk näme diýilýär, nispravdliwist diýilýär, şol bar. Käbir ýurtlarda şol kompozitorlar aýdymlary ýazýan, ya bolmasa sözüni ýazýanlaram ören tanymal, ören baý hemmekşem tanaýa. Näme üstü bilen sebäbi mediada şolaram ýüzüni görkezýärler. Konsertler bolsa ýa-da gepleşikler bolsa emin agdan ýerine şolar oturýarlar. Şoň üçin hemmekşi tanaýa. Meselem Määt Nazarow bilen Jeren Hal Nazarowaň My Life diýip aýdymy şu wagt YouTube'da 12 million prosmotr aldy. Daşary ýurtlarda da populyar aýdymlar birine uruly şol. Inni medianyň içindäkiler bilýärler şol aýdymyň kimiň ýazanyny. Ýöne adata adamlar bolýan insan beren oňa, bilen oklar. Määt Nazarow özü ýazýar aýdymlarynyň köpüsini. Ýöne imенно şol aýdymy Mickey diýip bir kompozitor oglan ýazýar. Sizin bizim dinleýän aýdymlarymyzyň köpüsini şol oglan ýazýar dostlar. Seni sorap yine bilemok soğap por sevmeme sebe. Şimdi men pikir edýän, şol oglanlar öňe çyksa has gowy bolarmy ka diýän. Meselem, şowlar bolsa, gepleşikler bolsa aýdymsal.
emin agdalan biri bolup şular otursa yerlikli bolarmyka diýen men. Siz näme pikir edýäňiz dostlar? Janyňyz sag bolsun, işleriniz uğruna bolsun. Hollywood'un aktrisasy Demi Moore 62 ýaşynda Altyn Globus bayragynyň eýesi boldy täzelikde. Goes to Demi Moore. Ve şu taýda bir reja aýtdy, men şonu paýlaşasym gelýär siz bilen. Şey diýe, men şu işin içinde ören köpden bäri 45 ýyl bäri meşgullanýan. Ýöne birinji gedek şular ýaly degerlikli bayrag alyp gördüm. 30 ýyl mundan maňa bir prodüser aýdypdy, sen popcorn janrynyň aktrisasy. Ondan ulgada hantama da bolma diýdi. Popcorn janry diýileni dostlar, rezvulkatsiýny kinolar bolýar-da, çykaýanyna köp adam görýär, ony ýöne şu görülüşi ýalam derrew ýatdan çykarylýar. Aýtjak bolýanlary sende üýtgeşik talant ýok. Bayrag aljak bolup ýa-da ýygy galdyrjak bolup kösenme diýär. Şoň aýdan sözü ananyrdy menne, boýnuma aldym şonu. İşledim, filmlere düşdük, bir näçe ýyllar geçdi, ýaşym birçene bardy. Ana şo taýda da pikir edýändiýe, öňküler ýaly teklip ýok, oturyn, bolaýdy öýtýän, bar edibilenjäm etdim men. Hakykatdan hiç bir bayrag almadym, hiç bir ýerde ýydam galdyryp bilmedim, gutorda öýtýän men gidip pikir etdim diýe. Ana şo taýda da şu Substansiýa filmiň ssenariýasy geldi diýe. Şu filme düşüyorum, şu bayrag aldy da, aýtýanady hiç wagt şu talandy deňeşdirmäň, ölçemäň diýe. Hemem ýanky ýaly sözleri bolmalsyndan artyk kulak asmaň diýe. Hakykatdan dogry dostlar, şul käwagt başga birini has talantly görýärse özümizden, ýöne özümizdäki bazady bolan duýamyz. Meselem bir artistda bir häsiýet ba, dogumly, agras, asenne bolan üýtgeşik ýylgyryş ba. Onu gizleýärse, oňa ýükünjek bolýar. Ana şo taýda heme o bolup bilemizok, hemem özümizdäki barça şarmy ýitirýär. Может, şo ýylgyryş seň talantyňdyr. Может, şo gülki seni barjak ýerine elterdi. Şeýdi ben özüm ýitirýär dostlar. Şoň üçin hemme aýdylýanatlary gülmel kabul etmäli. Bize özümizden beter düşünýän adam ýok. Hemem ýene belläsim gelýär, şu artistler ýyllyrlar diýilýär bolan üýtgeşik adam bolup görünýär. Bize ay olarda duýgam ýokdur, artyk maç begeni ben bilýänler ýok dostlar. Ine şu davara prямо efirde gitýär-de. Şu aktrisa denanyň maşgalasam görüp otur şonu. Şolaň reaksiýasy bar. Şonu paýlaşaýyn men siz bilen. Goes to Demi Moore. Şeýlerek şu denanyň bayrag alan filmini göresiňiz gelse, ady Substansiýadyr. Ýöne menden maslahat 18 ýaşamadyk bolsaňyz açyp oturmaň. Vizualnam sizinki däl, mani taýdanam. Filmdäki aýdyljak bolýanlar her zadyň çaky bar. Bolşundan artyk bolany hiç wagt gowluň üstünden eltmeýär. Meselem 50 ýaşynda 25 ýaşla meňdejek bolmak bu gowluk däl. Ya bolmasa aýdymçy artist bolsaň, konserde gowsujak bolup, ya bir ýerde gow çykşetjek bolup, yaramaz ferişteler ulansaň, bu seni ýok etmek bilen bolýar. Kino ören başga ýagdaýda görkezýär size, ýöne esas aýdyljak bolýanlar hemme zadyň çaky çeni bar. Şeýlerek dostlar, janyňyz sag bolsun, işleriniz uğruna bolsun.